Türkmenistanyň Türkmen gaz üçünçülük birleşiginiň regionlardaky müdirliklerinde gaz ölçeýiji gurallar yetmezçilik edýär diýip Kronika Türkmenistan neşri öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Noýabr aýynda Türkmen gaz üçünçülük birleşiginiň welaýatlardaky müdirliklerinde gaz ölçeýijiler 300 manada durýardy. Dekabryň 1-nji ýarymynda onuň bahasy 550 manada ýetdi. Häzir gaz ölçeýijiler ýok. Şol sebäpli adamlary bazarlary iýberýärler. Bazarlarda bolsa bu ölçeýijiler 700-900 manat aralygynda satylýar diýip neşir ýazýar. Belläp geçsek Aşgabat gaz müdirliginiň ýolbaşçysynyň ilaty gaz ölçeýiji enjamy oturtmagyň nyrknamasy adly resmi dokumentinde ölçeýijiniň umumy bahasy 259 manat möçöründe görkezilýär. Kronika Türkmenistan neşriniň 27-nji dekabrda çap eden habarynda gaz ölçeýijileri bazarlardan satyn alan adamlaryň Aşgabada gitmeli bolýandygy hem aýdylýar. Sebäbi adamlar öz gaz ölçeýiji gurallaryny Türkmen standartlary baş döwlet gullugyna barlatmaly we hilini tasdiklatmaly bolýarlar. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlary öz ýurt içindäki habarçylaryna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmen gaz üçünçülük birleşigininden hem maglumat alyp bolmady. Emma bu maglumat Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde gaz ölçeýijileri satýan döwlet edaralarynda gurallaryň yetmezçiliginiň we nowatlaryň emele gelendigi baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Adatlyň bu welaýatdaky habarçysy özüniň 18-nji dekabrda beren maglumatynda ýaşaýjylaryň gaz ölçeýijilerini satyn almakda kynçylyk çekýändigini hem belläpdi. 27-nji dekabrda Adatlygyň paýtagtdaky habarçysy Aşgabatyň hususy elçilikdäki howly jaýlaryndaky gaz ölçeýijileriň sehel wagt işlerinden soňra hatardan çykýandygyny we ýaşaýjylaryň täze gaz ölçeýijileri satyn almaga mejbur bolýandygyny habar berdi. Türkmenistanda gazyň sarp edilişini ölçeýän gurallary oturtmak çäresi şu ýylyň sentýabr aýynyň 25-nde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ilata gazy, togy, suwy, nahar duduny muht bermek düzgünini ýatyrmak baradaky karara gol çekenden soň güýçlendirildi. Berdimuhammedow bu karara ýaşulylaryň köp sanly teklipleri esasynda gelendigini aýtdy we şol bir wagtda da raýatlaryň girdejileriniň görnetin ýokarlanandygyny, her maşgala gadan çetmek çağalaryny eklemek üçin mümkinçilik döredilendigini belledi. Oktyabr aýynyň başyndan bäri ýurdun çar künjeginde hojalyklara su, tok we gaz hasaplaýjy enjamlary oturtmak işleri batlandy. Bu çäräniň çäginde Lewapda, Daşowda we Aşgabatda bergisini üzlüşmedik ýaşaýjylaryň togy, gazy kesildi. Noýabr aýynda Aşgabatda we Balkanda kanun goraýjy organlaryň iş ýerleriniň gatnaşmagyndaky türkmen häkimetleri su, gaz üçin tölegleri tölemedikleriň suwda çekiljegini duýdurdular. 28-nji dekabrda Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri soňky 2 hepdäniň dowamında paýtagtyň agyz suwy üçünçüligi edarasynyň töwereginde su üçin töleglerini tölemek isleýän adamlaryň uzyn nowatlarynyň emele gelendigini habar berýär. Mundan öň Aşgabatyň agyz suwy üçünçülük edarasynyň iş ýerleri jaýlara aýlanyp özleriniň su töleglerini 28-nji dekabr çenli tölemegi tawşyrypdylar. Sebäbi bu sene çenli tölegleri tölemedikleri jerime salynjakdygyny aýtdylar. Aglabasy pensionerlerden ibaret adamlar nowaty durup ençeme saat garaşmaly bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol sarp edilen elektrik tog üçin tölegleri dürli bank şahamçalarynda we poçta bölümlerinde amala aşyryp bolýan bolsa, su üçin tölegleri diňe Aşgabatyň agyz suwy üçünçüligi edarasyna töläp bolýandygyny hem belledi. Türkmenistanda ilata gazy, suw we togy muht bermek boýunça ýeňillikleriň ýatyrylmagy ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gawat geldi.